Wideony soňuna çenli diňläň. Konkursyň şartlary, Şu wideo laýk basmaly, biziň sahypalarymyzy takyp etmeli we biziň takyp etdigimiz sahypalary takyp almaly. Kommentariýalarda beş sany ýakyn tanyşyňyzy belläp geçmeli. Indi bolsa size hakykatdan hem durmuşyňyzy üýtgedip biljek bir mümkinçiligimiz bar. Antalýada, Muğlada, Bodrumda beş ýyldyzly myhmanhanalarda aşpez, resepsion, ofisant we muňa meňzeş birnäçe işler üçin daşary ýurtdan işgär alynýar. Aýlyk haklary 700-750 dollardan başlanýar. Galjak ýeriňiz, iýip-içgiňiz we ätiýaçlandyryş, ýagny saglyk sigortaňyz myhmanhana tarapyndan. Iň möhümi, Watan Global size bu iş çakylygy bilen däl, eýsem, çalışma wizasyny almagyňyza doly goldaw berýär. Türkiýede çalışma izinli işlemek üçin şu wagt iň amatly wagtdyr. Bu mümkinçilikden peýdalanmak üçin biziň telefon nomerlerimize jaň edip ýa-da direktden ýazyp bilersiňiz.